Bismillah we salatu we selamu ala Rasulillah we ala alihi we sahbihi we men walah. Inşaallahu taala bu dersimizem Şeýh Abdussalam ibn Barjas rahimahullanyň rugsat berlen we berilmedik tewessül diýen kitabymyň dowamy. Geçenki sapaklarymyzda näme tewessüliň birinji görnüşine näme deliller alyp otyrdyk. Ondan şo delilleň içinde-de näme Allah Tagalaň gözel atlary barada gürledik. Allah Tagalaň näme atlaryna 99 diýip agzalanam bolsa, ol biziň aklymyzyň hä çäginde göteribiljek hä derejesindäki agzalan atlar, ýöne ondan aňyrda näme Allah Tagalaň bize aýtmadyk atlary, sypatlary bar diýdik. Umumy şo zatlar barada gürledik. Indem şoň dowamyny aýtýas. We näme doga etmeziňden öňem näme Allah Tagalaň gözel atlaryny, sypatlaryny ýa-da näme ýagşy salyh amallaryňy ýa-da bir salyh adamyň ýagşy dogasyny hajatyňy soramazyndan öň ara goşup tewessül edibilýär diýdik. Edibilýäs diýdik. Şo birinji görnüşinde-de näme doga-dileg etmezimizden öň Allah Tagalaň gözel atlaryny tewessül edibilýär diýdik we şo babatda gürläp otyrdyk. Indem näme diýýär? Wa kad kanal enbiýa'u was-salihun ýetewesselune ilallahi bi esmaihi we syfatihi. We buň näme jäizdigine, Allah Tagalaň gözel atlary, sypatlary bilen tewessül etmekliginiň ursgatlygyna delil, hatda pygamberleň we başga-da näme öwliýa salyh adamlaryň özlerem Allah Tagalaň atlary, sypatlary bilen näme tewessül ederdiler diýýär. We buňa-da delil edip Neml süresiniň on dokuzynjy aýatynda Allah Tagalaň näme guly we pygamberi bolan Süleýman aleýhissalamyň näme dogasyny getirýär. Näme diýýär şu taýda Allah Tagala? We gala Rabbi awzi'ni an aşkura ni'meteke alleti en'amte aleýye we ala walideýye we an a'mele salihan tardah we edhilni bi rahmetike fi ibadikes-salihin. We aýtdy diýýär Süleýman aleýhissalam we gala we aýtdy diýýär Süleýman aleýhissalam Rabbi eý Rabbym awzi'ni maňa ýardam ber awzi'ni ýagny a'inni maňa ýardam ber maňa kömek ber näme etmeklige en aşkura ni'meteke elleti en'amte aleýye ýagny maňa beren nygmatlaryňa şükür etmeklige ala we ala walideýye we ene-atalamma beren nygmatlaryňa şükür etmeklige Rabbym maňa kömek et diýip diýýär. We ýene maňa ýardam ber kömek ber en a'mele saliha salyh amal etmeklige tarzahu hä sen menden razy bolarsyň ýaly we edhilni we meni näme Öz rahmediň bilen näme salyh gullaň hataryna sal diýýär. Görýäňmi? Meni salyh gullaň hataryna sal diýjek boldy Süleýman aleyhisselam. Ýöne meni salyh gullaň hataryna sal diýmezinden öň Allatagalaň bir sypatyny tewessül etdi. Olam näme? Rahmediň bilen. Görýäňmi? Ar-rahmetu Allatagalaň sypatyndan. Ýöne näme diýdi? We edhilni fi ibadikas-salihin diýmedi. Meni näme Gullaň hat salyh gullaň hataryna sal diýmedi. Diýmezinden öň Allatagalaň bir sypaty bilen tewessül etdi. Olam näme? Birahmetike diýdi görýäňmi? We edhilni we meni sal birahmetike öz rahmediň bilen näme? Salyh gullaň hataryna. Görýäňmi bärde doga-dileg etmezinden öň hajatyny soramazyndan öň näme etdi? Bu hadysda-da Allatagala näme bir sypaty bilen tewessül etdi. We fis-sahih an Ebi Huraýrata razyýallahu anhu anin-nebi sallallahu aleýhi we selleme ha ýa'muruna kana-nebi sallallahu aleýhi we sellem ýa'muruna iza ahazna mezji'ana ha mazji'ina an nekul diýýär. Ebu Huraýra razyýallahu anhuň rowaýat etýän hadysynda näme diýýär? Bu sahyhda gelýär, sahyh Buharyda gelýär. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem diýýär, bize buýrardy diýýär. Ha ýatmazymyzdan öň şeý diýmekligi. Iza ahazna mazaji'ana, ýatjak bolup näme, düşeklerimize geçemizde, şeý diýmekligimizi näme, buýrardy diýýär, ündärdi diýýär, öwrederdi diýýär. Näme diýmeli eken? Adam ýatmazyndan öň, Allahümme Rabbes-sema, Allahümme Rabbis-semawati wal-ard we Rabbil arşil azim. Eý Allahym! Sen näme, ýedi gat asmanyň, ýedi gat ýeriň Rabby we azym bolan, uly bolan arşyň Rabby. Rabbena we Rabbu külli şeý, we şo sanda-da Sen biziň Rabbymyz we hemme zadyňam Rabby. Sen, Fälikul habbi wen-newa, hä? Däneleri we şänikleri gögertýän Sensiň. Sen ýeriň, näme, ýeriň üstüne däne göm, şänik göm, şony açyp gögertýän kim? Fälik, açýan kim? Allatagala. Dänedir şänikleri gögertýän Sen, we munzilit-Tewrati wel-Injili wel-Furkan, we Tewrady we Injili we Furkan, ýagny Kuran, we Kurany inderenem Sen diýýär. A'uzu bike min kulli min kul min şerri kulli şeý ente ahidun bi nasiyeti. Men pena soraýan senden her bir zadyň şerinden gora diýip, çünki sen her bir zady näme eliňe alybilýäň. Çünki her bir zat seniň eliňde. Ýani hemme zat Allaň elinde. Hä? Şo bar zadyň şerinden meni sora diýip dileg etýän. Allahumma entel ewwel, eý Allahym, sen owwal, ýani birinji Allah, Allah ewwel Allah, Allahdan öň zat ýok. Feleýse kableke şeý, senden öň zat ýok. Eý Allahym, sen owwal, senden öň zat ýok. We entel ahir, we sen soňky, feleýse ba'deke şeý, senden soň ýok. Ýani hemme zat gutaryp, tükenip gitýär. Bir soň soňa galýan kim? Allah Tagala. Allah Tagala näme? Iň soňunda hemme zat näme? Gutarandan soňam galýan kim? Bir Allah. Wa enta-zahir feleýse fawkaha şeý, feleýse fawkaka şeý. Wa enta-zahir hemme zatdan beýik sen, senden ýokarda zat ýok. Wa ente-zahir, hemme zatdan beýik, feleýse fowkake şeý, senden ýokarda zat ýok. Wa entel-batyn, we hemme zada ýakyn sen, feleýse duneke şeý, senden bize ýakyn zat ýok. Wa entel-batyn, we hemme zatdan ýakyn sen, feleýse duneke şeý, senden ýakyn bolubilýän zat ýok. Iqdi anned-deýn, biziň bergilemmizi üz. We agnina minel fakr we bizi garyplykdan baýat diýýär. Görýäňmi şu taýda iň soňunda dilejek zady näme eken? Iqdi anned-deýn. Biziň bergilerimizi üz we agnina minel fakr we bizi garyplykdan näme? Baýat diýdi. Ýöne şu doga dilegleri etmezinden öň öňünde näme tewessül etdi? Entel ewwel diýdi. Entel ahir diýdi, Entel zahir diýdi, Ente el batyn diýdi. Görýäňmi? Allatagalaň atlary bilen tewessül etdi we sypatlary bilen tewessül etdi. Ýagny Töwrady indiren sen. Görýäň? Ýagny indirmeklik sypaty bar Allatagala. Injili indiren sen, Kurany indiren sen. Şoň üçin näme her bir adam tewessül edende rugsat berlen zatlary tewessül etmeli. Rugsat berlen zatlaryň birem näme eken? Hajatyňy dilemeziňden öň Allatagalaň näme gözel atlaryny, beýik sypatlaryny näme ara goşdan hem näme tewessül et. We fi Jami'it Tirmizi an Enesin razyýallahu anhu enne Nebiýe sallallahu aleýhi we selleme kal, Elizzu bi ýa zel jelali wel ikram. Tirmiziň rowaýat etdi. Tirmiziň Jami' Jami' aslynda Sunen Tirmiziň asly ady Jami' et-Tirmizi diýip tanalýar. Tirmizi rahimahullaň Jami' diýen kitabynda Enes ibn Malikden çykaran hadysynda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? Elizzu ha bi ýa zel jelali wel ikram. Elizzu diýdigi ýagny eý ilzemu ýagny gaýym boluň ýa zel jelali wel ikram diýip dileg etmeklige diýýär. Görýäňmi? Dileg etmeziňizden öň ýa zel jelali wel ikram şuňa gaýym boluň diýýär. Şuny kän ediň diýýär. Allah Tagalaň şu atlaryny näme köp ha doga dileg etmeziňizden, hajat soramazyňyzdan öň näme agzaň diýýär. Çünki käbir ulamalar näme, Ismil A'zam näme, şu Zel-Jelal wal Ikram diýýär. Zül-Jelal wal Ikram Ismil A'zam diýýär. Ismil A'zamam näme? Ýagny şul atdy agzap, Allah Tagalaň Ismil A'zam diýdigi, Allahyň şo adyny agzap yzyndan näme dileseň kabul. Şonuň üçin Pygamberimiz näme diýýär? Elizzu, ýagny elzimu, ilzemu, ýagny gaýym boluň şul atlaryny Allah Tagalaň. Ýagny näme hajatlaryňyzy soramazyňyzdan öň, Näme doga-dilegler etmeziňizden öň Ýa zel-jelali wel-ikram, Ýa zel-jelali wel-ikram diýip köp gaýtalaň, köp neme ediň diýýär. Allah Tagalaň şu atlary bilen tewessül ediň diýýär. We fil musnedi we-sunen, ýagny bu beý diýmekliginem näme delil, Allah Tagalaň atlaryny, sypatlaryny näme tewessül etmekligiň näme rugsat berlendigine, bolýandygyna. We fil musnedi we-sunen an Enesin razyýallahu anhu ennehu kana jalisan ma'an-nebi sallallahu aleýhi we sellem ورجل قائم يصلي فلما ركع وسجد وتشهد دعا فقال في دعائه اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم إني أسألك فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه أتدرون بما دعا قالوا الله ورسوله أعلم قال والذي نفسي بيده لقد دعا لقد دعا الله باسمه الأعظم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى هذا لفظ النسائي. We ýene Musnetde, ýagny Ymam Ahmed rahimehullah Musnet diýen kitabynda we Sünen kitaplarda, Sünen diýdigi Tirmizi, Ebu Dawud, Nesai, Ibn Mäje şular girýär. Şulaň çykaran kitaplar, şulaň näme Enes ibn Mälikden çykaran hadyslarynda Enes ibn Mälik näme diýýär? Ennehu kana jalisen, ýagny günlerde bir gün diýýär Enes ibn Mälik oturan eken Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bilen bile. We gapdallarynda bir adam namaz okap oturan eken. We rajulun kaimun yusalli we gapdallarynda bir adam näme namaz okap oturan eken. Haçanda ýaňky adam diýýär, rukuwa sejde felemma raka'a we sejede ruku sejde edip bolup we teşehhede we ettehiýata oturanda diýýär, daa diýýär, doga dileg edip başlady ettehiýatyndan soň. Ondan ettehiýatydan soň oturan ýerinde eden dogalarynyň içinden şu zatlary aýtdy diýýär. Allahümme eý Allahym! Inni es'eluke, men senden soraýan. Soraýanlygymyň sebäbim şübhesiz näme? Bi enne lekel hamd, bar hamdu senalar, öwgüli sypatlar, atlar seniňki. La ilahe illa ent, senden başga ybadaty hakkyl ilahem ýok. Ýagny meni sen, meň diňe senden soramaklygyma iteriji zatlar şu diýýär. Ýagny men näme üçin diňe senden soraýan? Başga hiç zatdan soramak, sebäp diýseň sen hemme öwgüli sypatlaň eýesi. Hamdu-senalaň barysy seniňki bolsun diýýär. La ilahe illa ent we ýene-de diýýär, senden başga ybadata hakkyl iläh ýok. Ýeke-täk ybadat edilýän sen we üsti-üstüne-de sen Mennan diýýär. Minnet eduwjy. Düşündiňmi? Allatagala haçan-da bize haýr-u-yhsan etse, minnet etýär. Men näme sizi ýokdan bar eden? Men näme size pygamberleri ugradyp hak öwreden? Ýeke-täk, näme, ýagşylyk edenden soň minnet edibilýän Alla. Alladan başga hiç kimiň, näme, eden ýagşylygyna minnet etmäne haky ýok. Kimde-kim birine bir ýagşylyk edenden soň minnet etse, onuň sogaby köýýär we özem günäkärçilik çekýär. Näme, Entel Mennan, görýäňmi, Allatagala öwgüleýär. Indem Allatagalaň atlaryny aýdyp otyr. El-Mennan, Allatagalaň ady, minnet eduwjy. Bedi'us semawati wal ard, we ýene men senden soraýan, we diňe senden soramaklygy iterýän zatlaryň ýene biri, sen Halikys semawati wal ard. Bedi' diýdigi Halik. Sen asmanlary ýaradan, sen ýerleri ýaradan. Ýa zel jelali wal ikram, eý azamatyň jelal, beýiklik, azymlyk, eý beýikligiň, azymlygyň eýesi, wal ikram, we jomartlygyň, keremiň eýesi. Ýa Haýýu ýa Kaýýum, eý elmydama diri, ýa Kaýýum, eý elmydama öz-özüni özi dolandyrybilýän Rabbym. Inni es'eluke, görýäňmi, şu Allatagalaň atlaryny agzandan soň indi näme hajatyny sor, inni es'eluke, soňam hajatyny soraýar. Soň ýaňky doga-dileglerini edip, hajatyny sorady we hajatyny soramazdan öňem ýaňky adam näme, Allatagalaň gözel atlaryny, sypatlaryny agzaýar. Indi ýaňky dogasyny edip bolandan soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem gapdaldaky oturan ashablaryna näme diýýär? Etedrune bime da'a? Şu wagt Allatagalaň nähilek adyny tewessül tutup doga etdi bilýäňizmi diýýär. Şonda sahabalar näme diýýär? Allahu we rasuluhu a'lem diýýär. Allah we Rasuly bilujy diýenlerinde Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem näme diýýär? Wellezî nefsî biýedihi diýýär. Ýagny meniň elim, meniň janym kimiň elinde bolsa şondan kasam bolsun. Ýagny Allahdan kasam içýär. Näme diýýär? Lekad da'allaha bismihil a'zam diýýär. Şol Allah Tagalany diýýär, näme ismil a'zam bilen çagyrdy diýýär. Düşündiňmi? Soňam aýtýar. Ismil a'zam näme diýýär? Ismil a'zam diýýär. Haçan-da diýýär, Iza du'iýe bihi ejab. Allatagalaň Ismil-Agzamyny tewessül edip, näme doga-dileg etseň, ejab edýär, doga-dilegleriňe jogap berýär diýýär Allatagala. We iza suile bihi a'ta. We Allatagalaň Ismil-Agzamyny tewessül edip, näme hajat sorasaňam Allatagala soran zadyňy berýär diýýär. Ýagny şu hadysyň labzy Nesaide gelýär. Emma Tirmizi, Ibn Maje, Ebu Dawudda başgarak sözler bilen gelýär. Emma şu sözi Nesaide gelen. Indi bu hadysdan hem nämäni alýas? Ýagny, A Allatagalaň gözel atlary, sypatlary näme tewessül etmekligiň ursgatdygyna, badygyna, şerigatda badygyna düşündiňmi? We semi'an Nebi sallallahu aleýhi we sellem rajulan ýekulu fi teşehhudihi we ýene bir gün diýýär Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem eşitdi diýýär bir adam ettehiýatysyndan soň, ha ettehiýata oturanda şu dilegleri edenini. Näme dileg edipdir? Allahümme inni es'eluke, Eý Allahym menden senden soraýan, Eý Allahym men senden soraýan diýýär. Ýagny hajatlaryny soraýar. Görýäňmi indi men senden hajatlammy soraýan diýibem göni hajatlaryny agzaman, görýäňmi tewessül etýär. Ýa Allah diýýär, Eý Allah diýýär. Allah-da Allatagalaň näme ady. Soňam näme etýär? Bi en ýa Allah, eý Allahym, bi ennekel wahid, sen bir. El ahad, ýalňyz, täk. Es-Samed, hiç zada mätäçlik çekmeýän, Ellezî lem ýelid, hä, dogmaýan, we lem ýuled, dogurmaýan, we lem ýekun lehu kufuwen ahad, we seniň deňiň taýyňam ýok. Indi soraýar, En tagfira li zunubi, meniň günälerimi geç diýýär. Görýäňmi, aslynda näme diýjek diýjek boldy? Bu, Allahumma inni es'eluke en tagfira li zunubi. Görýäňmi? Eý Allahym, men senden soraýan, meniň günälerimi bagyşlamaklygyňy. Ýöne bu meniň günälerimi bagyşla diýmezinden öň tewessül etdi. Sen Alla diýdi. Hä? Ýa Allah, eý Allahym diýdi. Bi ennekel wahid, sen bir. El ahad, ýalňyz, täk, es-samed diýdi. Lem ýelid, dogmaýan, we lem ýuled, dogurmaýan, lem ýekun lehu kufuwen ahad, we seň hiç deňiň-taýyň bolmaýan. En tagfira li zunubi, meniň günälerimi geç. Ine hajatyny sorady. Enneke entel gafurur rahim. Çünki şübhesiz sen ýeke-täk günälere magfyrat etýän we rehim etýän. Fekale Rasul sallallahu aleyhi ve sellem, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýaňky adam hajatyny etmezinden öň Allah Tagalaň ýaňky atlary bilen tewessül edenligi üçin näme diýdi Pygamberimiz? Kad gafara lehu, kad gufira lehu. Bunuň günäleri bagyşlandy diýdi. Özem seläsen üç gezek gaýtalady diýýär. Kad gufira lehu, kad gufira lehu, kad gufira lehu. Bu hadysam näme? Nesai rahimahullahyň kitabynda gelýär. Mihjen ibnul ha ibn Mihjen binil Adru' diýen sahabadan. Fe hadihi emsiletun Ha, wal emsiletu kesira. Ýaňky beren mysallarymyz ýöne bir mysal, näme Allah Tagalaň gözel atlaryny, sypatlaryny tewessül edip bolýandygyna, şu manyda tewessül etmekligiň bolýandygyna we başga-da näme mysallary bersek kän. Ýöne näme, birinji görnüşine ýaňky mysallar bilen, deliller bilen çäklenýäs. Aşakda berjek zadam näme? Tewessüliň ikinji görnüşine deliller berjek bolýar. Olam ikinji görnüşi näme diýip tewessüliň rugsat berleniniň salyh amallaryny. Ýaňkylamyz-a näme? Tewessüliň, ýagny rugsat berlen atly Allah Tagalaň atlaryny, sypatlaryny tewessül etmeklik. Ikinji doga-dilegleriňi etmeziňden öň, hajatyňy soramazyňdan öň salyh amallaryňy tewessül etse-de bolýar diýdik. Olam ine ikinji öwretjek bolýan adam şoň delilleri. Onam geljekki sapaklarda alarys. Wallahu taala a'la we a'lam. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.